Bu asalet şäre giňden ýaýwanlanyrlan beden köpçülikliň çykyşlary şadlyk şowguny bilen goşdy. Ýordmyza ösüp gelýän ýaş nesilleriň aýratynam howanarlygy mete çağlaryň döwletimiz tarapyndan uly üns alada bilen gurşulyny bellemek gerek. Munyň özi ýordmyza asly ýörelgeleriň rowaşyklary beslenýändigini, umumy şadlygyň, bagtyarlygyň berkarar bolýanyny görkezýär. Şunyň bilen bagly çağlaryň şadlyklary we gülkü sesleri joşgunly aýdymsazlary bilen utgaşyp, bagtyar çağlaryň ýordu hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şadlykly wakalara ýatyk alçy pursatlary beslenýändigini aşkar etdi. Çağlar öz şadlyklaryny we çuňur hoşallyklaryny joşgun aýdymlar goşgy setirleri bilen beýan etdiler. Ýatyk alçy pursatlary beslenen dawaran dowamynda çağlar bagtyar durmuşy peşkeş eden hemde ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy barada alydan dowlet siýasatynyň esasy urlunyň bir hökmüne kefitlen gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarmyza çağı ýüreklerinden alkyş sözlerini aýtdylar. Olaryň hoşallyk duýgulary beslenen ajaýyp çykyşlary bagtyar çağlaryň hözerini görýän nesilleriň ýürek senasy bolup ýanglandy. Keramatly Oraza aýynyň esasy nygmaty hasaplanylýan datly gurmalaryň ýaş nesillere agzaçyr tüýjülikler hökmüne gowşulmagy, bagtyar çağlaryň bekan hökmüne ikrar edilen ýurdmyzda asyrlara aş gelýän insanperwer ýörelgeleriň we asly ýeşeriň rowaşyklara beslenýändiginiň aýdyň beýany urly.